الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeýin musalman byraderler! Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýärin ki yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeýin musalman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhunyň 86 lenji bahşy, 86 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýe Marajud-Dibaç, ýagny Intakiýanyň ýolunda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň leşgeri, leşgeri Zahf, Tuma we Rubisiň leşgeri bilen mukabele edip, oňa şikest bermekliginiň barasynda. Kablan tefsili wakany eşitdiňiz. Kalaýy Şamdan, Kalaýy Dymyşkdan gaýdandan soň, Tuma we Rubis we onuň leşgerleri tamamy hazynalaryň sermaýalaryny alyp gaýdandan soň, Üç gün wagty dolandan soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz ahdu peýmanyna mutabyk onuň yzyndan takyp etdi. Bil-ahyra Intakiýanyň mantykasyna karyp gelip, o ýerde hem tapman Kustantunýanyň ýolunda Jebeli Baride diýen mantykada Tuma we Rubis we onuň leşgerleri bilen muwajih boldular-u, mukabele etdiler, jihad etdiler. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Tumanyň özüne şikest berip we ony zahmy edip, Ony atyndan ýere ýykyp we ony ýer bile ýeksan etdi, halak etdi. Hazreti Abdurrahman ibni Abu Bekr razyýallahu taala anhu gelip Tumanyň gerdenini kesip we onuň kellesini naýzanyň ujuna ildirip, musalmanlarga hoş habarlyk berdi we galan leşgeri Rumy we küffarlarga tahdid etdi. Bilahyra Tumanyň leşgerleri onuň katyl bolanyny görüp, olaryň ruhyýeleri pest boldy. Gaçdylar we sahany mantykany goýberdiler. Leşgeri Yslamyň özi her ýerde kafyrlary Rumy leşgerler takyp etmeklige we maly ganymatlary jemawarlyk etmeklige masrufu meşguldy. Bilahyra maly ganymatlary jemlediler. Esirleri we bendileri jemawarlyk etdi. Soň gördüler ki, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu ýok. Hazreti Anas ibn Malik radıyallahu taala anhu beýan etýärler ki, Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny tapmadyk diýýär. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny. Dirileriň içinde agtaryp gördüler, tapylmady. We şehitleriň içinde agtaryp gördüler, tapylmady. Gaty war hata boldular. Rafi ibn Umaýra Taýy razyýallahu taala anhu, Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu we hamçynan Abdurrahman ibn Abi Bakr razyýallahu taala anhu Serdarany leşgeri islam bularyň ozi gaty perişan boldular, bizleriň emirimiz Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu näme bolduka diýip. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň wakyasy bul tertipde boldy ki, wagtyky Tumany katl edenden soň Tumanyň leşgerleri paraganda boldy. Leşger islamyň ozi olary takyp etmeklige we mal ganymatlary jemlemeklige şuru etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, indi şul uruşda, şul meýdanda meniň elimden Rubisiň özi hem ki bul Kalaý Dymyşkyň bir ketdeken sypahsalary-ty, Tumanyň mawini bolýarty, şul hem bizleriň girimizden hata iýmesin. Çünki bizleriň asyl hadafymyz şul iki nefer ki katyl, zalym, bizleriň kançaha neferlerimizi şehit etdi, kançaha wagtlap bizleri Kalaý Dymyşkyň daşarsynda tirbaran etdi we bizlere kançaha neferlerimiz zahmy etdi. Şul iki nefer girden hata iýmese jezaý amana ýetişse diýip, şul hadafda te Tumany katl edenden soň bularyň özi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Rubisi agtaryp, kafirleriň leşgerleriniň içine bularyň özi bardylar. Her ýerde mukabyl etýärdi, uruş ýördi. Haýsy ýerde bir pahlewanragy bar bolsa we endamynda zireleri bar bolsa we bir Sipahsalara meňzese, şonuň üstüne hüjüm etýärdi, şony katl etýärdi. Bularyň hedefi, maksady Rubisi katl etmeklikdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taalaның gözi bir Rumi sipahsalara düşdi. Ki onuň özi her kança kawy haýkal we gyzyl libas giýen we endamynda Kymatbaha ziresi, demir käläsi bar we elinde her kança ýalpyldap duran ötgür gylyjy bar, daýaw aty bar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala pikir etdiler, şaýat ki, Rubisiň özi şul bolsa diýip. Soň bularyň özi Şunuň üstüne hüjüm etdi. Bilahyra munuň bilen mukabyl edip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ony atyndan ýykdy we sinesiniň üstüne çykyp aýtdy ki, Eý Rubis, seniň özüň meniň girimden hata iýip bilersiňmi? Ki şunça-ha seniň özüň uzak ýerlere gaçanyň bilen Allahtagala seni närakam haru zelil etdi ki Allahtagala seni şehitleriň intikamyny senden almaklyk üçin bizleri seniň üstüňe musallat etdi we şöraça takyp edip gelip mana bu günki gün biziň gylyjymyzyň aşagynda biziň warymyzyň aşagynda seniň özüň haru zelil bolup ýatyrsyň seniň gerdeniň kyrkyp seni jezaýy amalyňa ýetişdirjek diýdi. Amma ol aşakdaky ýykylyp ýatan adamyň özi aýtdy ki, Men Herbis däl, meni goýberiň we meni katl etmeseň, meniň özüm Herbisiň nirdeligini saňa aýdyp bereýin, onuň jaýyny saňa görkezeýin diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, eger sen maňa Herbisi görkezseň we şonuň nirdeligini aýdyp berseň, seni goýbereýin diýdi. Bul palwanyň özi täkitledi aýtdy ki, gepiňde durarsyňmy, aýa meni goýberersiňmi, eger men Herbisiň nirdeligini aýdyp bersem? Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, beli, Seni goýbererin, bizler Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ummaty bolýarys, bizler öz ahdimize wefa etýäris, ahdşikenlik etmeýäris, wadamyza wefa etýäris, wada hylaflyk etmeýäris diýdi. Soň bol Rumy kafyryň özi aýtdy ki, onda meniň üstümden düş, men onuň nirdeligini saňa görkezeýin diýdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu tanhu onuň synasyndan düşdi we bul jaýyndan turdy dänigem bir dagyň depesi bardy ki ol dagda gaty daragt känti. Kafirler takyp etdi amma kafirleriň özi gaçyp her gaýsy bir tarapa urup gitdiler. Haýsynyň nirä gidenini belli däldi. Köp bela daragtlar bardy dagyň üstünde. Şol jähetden takyp etmeklik muşkilti we nirä gidenini tapmaklyk muşkilti. Soň şol dagyň depesinden bir adresi aýdyp berdi, ýaňky kafirleriň sypahsalary aýtdy ki, ýagny şol mantykada ki görýärsiň, şo ýerde herbisiň özi Takryban elli-altmyş nefer bilen bodyguardlary bilen şo ýere gaçdy. Meniň dakyk maglumatym bar, şo ýere barsaň, sen herbisi taparsyň diýdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ýanynda Esed ibn Jabir diýen kabile-i Jürhemden bir Neferi bardy. Muňa aýtdy ki, Sen şul rumy sypahsalary eltip kaýt edip goýganyň. Eger şunuň özi gepinde rast bolsa, men herbisi tapyp katl etsem, soň gelenden soň men özüm muny goýbararyn diýdi. Ta wagty ki men gelinçam, sen muny Tagty takypda saklagynyň diýip, Esed ibn Jabyrga ýaňky rumy leşgerleriň sypahsalaryny teslim etdi dänigem özi şol adres beren mantyka tarap hereket etdi. Wagtyky Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu şol mantyka bardy, Barsa şo ýerde Herbisiň özi takryban kyrk-elli nefer bilen gaçyp, pena alyp, şo ýerde gizlenip otyr eken. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu gördi ki, Herbisiň özi onuň bedenindäki ýüpek kärelerinden we kellesindäki täçlerinden, sawarylaryndan, tamam alamat-u-nyşanalaryndan tanady ki, munuň özi şol rumy leşgerleriň ikilenji sypahsalary Herbis bolýar. Belent awaz bilen gygyrdy, Eý, Herbis, aýa sen güman etdiňmi ki, Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň leşgerlerinden, yslamyň leşgerlerinden gaçyp gutularyn diýip, seniň takybyňa bizler geldik we seniň emiriň Tumanyň özi katyl boldy. Indi seniň nobatyň, seni takyp edip geldik, ta wagty ki seni katl etmesek bizler meýdany goýbermeýeris diýdi. Herbisiň özi gördi ki, Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýekeje özi gelen. Munuň özi Mokyny ganymat bildi. Ýanyndaky neperlere aýtdy ki, Mana şol bizlerge tahdid etýän we syýasat berýän neperi görýärsiňizmi? Şol bizleri Şam memleketinden çykaran we Dymyşkyň galasynda bizlerge şunuň özi şikest beren Erkew, Tedemmuru, Huranu, Busra, Dimişk we Ejnadin tamamy wilaýat we sahalary, mantykalary feth eden we bizleriň ketde-ketde sypahsalarlarymyzy katl eden, bizler gaçyp gaýtsak hem takyp edip şora gelinçä bizleriň yzymyzdan gelipdir. Mana şu bilen bizlere bir ýagşy çans miýesser boldy ki munuň özi ýekeje bizleriň ýanymyza gelen, şol jihetden muňa wagt bermäň, muny muhasere ediň, muny şu ýerde Katl edeli we tamamy munuň bizleriň üstümize ijat eden muşkilatlarynyň hemmesiniň intikamyny alaly diýip, ýanyndaky neperlere targyp berdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taalaň üstüne hüjüm etdiler. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taalaň ýekeje özi te 50 nefer başumuli herbis munuň bilen bir azrak wagtlap mukabele etdi. Bilahyra Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu gördi ki, bularyň özi köp sersagt mukabele edip otyr. Atyndan düşdüler we pyýada bularga gygyrdy ki, sizler hem atyňyzdan düşüp pyýada meniň ýanyma geliň. Pyýada sizler bilen mukabele edeli. Bilahyra bir azrak neferler Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň al tarapyndan hüjüm etdi. Bular şonuň üstüne hüjüm eden pillasynda Yzyndan Herbisiň özi gelip bir war urdy Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala kellesinde kulalary bardy. Şol kulaga degip kellesindäki kulany ýyrtyp Herbisiň gylyjy başyndan kulasy ýere gaçdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu şo pillesinde özüne hitap edip aýtdy ki, Mana gören düýşüňiň tabiri şu pillen saňa ýetişdi. Eý Halid, Allah Tagaladan nusrat diläp, seniň özüň ýeke bolsaň hem himmetiňi belent tutup köşüş etginiň diýip özüne hitap etdi dänigim. Fowran külalaryny alyp kellelerine giýdiler we yzyna tarap mutawajjy bolup, bular hem bir war Herbise urdy, amma Herbis hem demir käleler bilen Her kança mujahhazdy, muňa hem Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala wary eser etmedi. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala tört tarapyny aýlap alanty daýaw-daýaw neperler, harbisiň daýaw bodyguardlary her kança köşş etdiler Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala katl etjek bolup, Emma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu köp bilen uruşlarda mukabele edip görente her kysym tedbirleri, hileleri bilýärdi. Bularynyň özi hiç bir ruhyýe we moralyny peseltmediler. Her kança hoşluk bilen Allah Taalanyň adyny belent edip naraý tekbir bilen we bil-ahyra Sag tarapyna we çep tarapyna bularyň özi bir boýunlaryny çozup yşara etdiler. Şo wagtda yşara eden pillasynda daş-töweregindäki kafyrlar pikir etdi ki, özi-ha muňa kömek ýetişady ýany. Şu sag we çepe tarap bularyň özi çapaladylar yşara eden pillasynda. Şo pillesinde Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh özüni Harbise ýetişdirdi we Harbis bilen mukabele edip, bular sag u çepi görüp pes gelinçan, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bir wary sersaht Allahu ekber bilen urdy we Harbisi şo ýerde ýykyp katl etdi we ony jezaýy amana ýetişdirdi Allahu ekber diýen awazy bilen. Wagty ki Harbisiň özi Katyl boldy. Ol neperler garap gördi ki, hiç kim ýok, o tarap bu tarapda pes çapalap Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna geldiler. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu ýene bir sellem bular bilen mukabele etdi. Şo pillesinde gulaklaryna bir awaz geldi, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Allahu ekber diýip bir azrak mujahidini islamlaryň awazy geldi. Soň belent owazdan gygyrdy ki, Eý Abu Suleýman Halid ibn Welid, hiç bir hata bolma bizler ýetişdik diýip bir owaz geldi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu garadylar, görseler Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu, Rafi ibn Umeýreý Taý razyýallahu taala anhu birnäçe hemdiwallary bilen bular agtaryp ýör eken nirä gitdika diýip, şu ýerde urşup oturanyny görüp şu ýere bularynyň özi atlaryny çapdyryp tizlik bilen ýetişip geldiler-u, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga gelip kömek berdiler. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň ýanyna Zarrar ibn Azur gelen pillasynda her bir warynda bir kafir katl etýärdi Allahu ekber diýen awazy bilen. Şol Ýigrimi ýa 30 ýa 40 neperi ki galypdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň daşynda üç neferiň özi şul 30-40 neferi bir sellemiň içinde bulary katl etdi we jezaýy amalyna ýetişdirdi. Hiç gaýsyna wagt bermedi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu muhasiradan halas etdi. Allahu ekber diýip awazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu bilen gelip görüşdiler we bularyň maňlaýlaryndan öpdüler, aýtdylar ki, emirimiz Bizler-ha maly-ganymatlary jemläp, esirleri-bendileri jemläp, hoş bolup otyrdyk, sizi ýitirdik diýdi. Siziň nirdeligiňizi bilmedik, bilmedik. Bilahyra bizleriň hoşlugymyz dyklyga, gamlyga tebdil boldy. Tamamy leşgerlerimiz her kaýsy on neper, 20 neper sizi agtaryp her ýere giden diýdi. Bizler hem sizi agtaryp, bilahyra ýolda gelýärdik. Esed ibn Jabir diýen siziň bir neperiňiz Bir rumy kafir benderip saklap otyr ekeni. Mundan soradyk ki, emirimiz nirde? Şol kafiriň özi ki asaratdaty, şol bizlere adres berdi, emiriňizi men şo ýere iberip goýberdüm, herbisiň mukabylasyna şo ýere gitdi diýip aýtdy. Bizler şondan adres sorap, şu ýeri takyp edip gelip sizi tapyp aldyk diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma bizleriň sizi agtarmaklygymyza ýene bir zat sebäp boldy. Şu maly-ganymatlara meşgul te neperleriň özi we bizler hem demrasty bolup otyrdyk. Şo pillesinde bir awaz bizleriň gulagymyza geldi diýdi. Bir awaz bizleriň gulagymyza geldi, kygyrýardy diýdi. Iştagaltum bil ganaimi we Halidun kad ahatat bihi Rum. Eý leşgeri yslam! Sizler maly ganymatlara we esirlere meşgul bolduňyz. Sizleriň emiriňiz Halid ibn Welidiň daşyny rumy kafirler muhasyra edip aldy diýip bizleriň gulagymyza bir awaz geldi diýdi. Ana şul awazy eşidenden soň bizleriň her kaýsymyz her tarapa çapdyk. Bil-ahyra Allah Tagalaň fazly ki, siziň kömegiňize bizler ýetişdigu we sizi kafirleriň muhasyrasyndan halas etdik we siz hem maksat-u myradyňyza ýeten ekeniňiz. Tumany o ýerde katl edip gaýtdyňyz we bu ýerde bizler gelinçan Harbisi hem katl edipsiňiz Allahu Ekber diýip awazy bilen. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bularyň hakyna dua etdi we bularga bul fathu nusraty mubarekbat berdi. Aýtdy ki, Allah Taalanyň Fathu nusraty we sizleriň gurbanlyklaryňyz, sizleriň fidakarlyklaryňyz, sizleriň meniň sag-u çepimde tapylmaklygyňyz, ana şunuň berekedinden Allah subhanahu we taala bizlerge bul fathu nusratu kamýaplygy nesip etdi diýdi. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bularynyň özi Wapas gaýtdylar. Neferlerine aýtdy ki, bularyň hem maktullaryň aslahalaryny we maktullaryň endamyndaky demir zirekärlerini, maly-ganymatlary jemläň. Bularyny hem hemmesini jemläp, alyp geldiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgerleriniň ýanyna geldi. Şo ýere ol Rumy serdary hem alyp gelen ekenler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, sen maňa iki kömek etdiň diýdi. Birisi-hä meniň özüme harbisiň adresini aýdyp berdiň. Ikilenji men muhasyrada galan pillämde meniň yzymdan agtaryp ýören meniň neperlerime seniň özüň rahnamalyk edip olarga ýol görkezdiň. Şol jähetden seni men azat etjek, amma saňa gaty rahmym gelýär. Sen musulman bolganyň, kelime okygynyň, iman getirginiň, seniň özüň jennete bararsyň, ahyratyň, akybatyň abat bolar diýdi. Amma ol Rumy serdaryň özi aýtdy ki, Men öz abaýy we eždady dinimden, isaýy dininden men gaýtmaýaryn diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh aýtdy ki, Gaýtmasaň ihtiýaryň bizler tarapdan saňa bir dawat bermeklikdi we bizler öz ähdimize wefa etýäris, gerçi sen bizleriň Hä, tagty esaratymyzda seni bizler kaýt edip aldyk, katl edeli diýsegem elimiz gelýär. Emma wada beripdik ki, harbisi onuň gaçan ýerini görkezseň seni goýbararys diýip, şol jähetden sen azat, seniň özüň nirä gitseň, hä, gitginiň diýdi danigem munuň kaýtlaryny çöşmeklige emr etdiler-u, goýberdiler. Bilahyra munuň özi öz atyny münüp, elinden aslahasynam almady, hiç zadynam almady. Munuň özi ýekeje özi Intakiýa tarap hereket edip, munuň özi gaýdyp goýberdi. Emma başga kafyrlaryň leşgerleri köpräkleri katyl boldy we başgalarynyň nirä gideni maglum däldi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu muny goýberendan soň, mal-ganymatlary jemläp, bularyň hemmesini aýtdy ki, Mal-ganymatlar bu ýerde taksim bolmasyn, muny alyp baraly. Dymyşka o ýerde Hazreti Abu Ubeýde bin Jerrah razyýallahu taala anhu bizleriň ýaşulymyz, moýsefidimiz bar, şo ýere baraly, olaram gaty war hatadyr. Ana o ýerde soň humusyny çykaryp, mal-ganymaty hem sizlerge taksim edip bereris. Bul fathu nusrat, Allah Taalanyň bul Sizlerge beren kamyýaplygy, bul yzzet-u abruý mubarek bolsun diýip bularga mubarekbat berdiler-u leşgeri yslamyň haklaryna dua etdiler. Ana soň şo ýerde Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu gördi Ýunus Nejibe ki munuň özi köp bir gamgyn u perişan bolup gözünden ýaş akyp aglap durdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu muny ýanyna çagyryp sorady ki Haýryýetlikmi? Soň Rafi ibn Umeýreý Taýy razyýallahu taala anhu bul wakyýasyny aýdyp berdi, öten hepde huzurlaryňyzda beýan boldy ki, munuň aýaly munuň bilen mukabyl etdi, şo ýerde aýaly özüni hanjar bilen hutkuçlyk etdi. Bil-ahyra bul aýalyny alyp gaýdyp bilmedi we ony zinde destgir edip bilmedi. Ol aýaly bilen gaty muhabbet etýärdi, ýagşy görýärdi, şol jähetden şonuň Isaýy bolup, kafir bolup ölüp gidenligine we ondan jyda bolandygyna gamgyn bolup, perişan bolup durdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Allah Taala seniň özüňe iman nesip eden we seniň özüňe jihad fi sebillah nesip etdi we bizlerge rehberlik etdiň we şunça ha ýerlere bizlere ýolbelet bolup alyp geldiň. Mana şul Allah Taalanyň fathu nusratu kamyýaplygy, duşmanlaryň katyl bolmaklygy, herbisu we Tumanyň katyl bolmaklygy seniň ýolbelet bolmaklygyň we seniň hyzmatyň berekedinden, şol jähetden sen gamgyn bolmagynyň, mana şol. kenizleriň içinde kafyrlardan kenizi ki müjahitler aldy, şul kenizleriň içinde kaýsyny ki halasaň saňa bereli nika edip, saňa eliňe bereli we sen ony batawry keniz algynyň, ha ony soň azat edip nika etýärsiň, ha kenizlikde saklaýarsyň, ihtiýaryň diýdi. Hazreti Rafi ibn Umeýreý Taýy razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Tumanyň aýaly Herkl amperator Rumyň gyzy hem şul esirleriň içinde bar diýdi, ýa Amirul Mu'minin diýdi. Şony şol Ýunusy Nejipge bersek näder, ki munuň özi bizlere gaty hyzmat etdi diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, şony alyp geliň diýdi. Muny alyp geldi. Çünki keniz tolarynyň özi ýüzleri açykdy. We kafyrlardan häli esir edip alynanty, häli olar musulman bolan ýokdy. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň nazary düşdi ki, onuň özi çünki bir ketdeken amperatorlygyň Herkili Rumyň gyzyty, gaty bir hopsuratdy. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň nazary düşen ugra pes ýüzlerini bu taraba döndürdiler we aýtdylar, Subhanekallahumma we bihamdika, tahluku ma teşâ'u we tahtar. Eý meniň Perwerdigarym sen päksiň. We tamam taryflar Saňa hasdyr, Seniň Özüň kaýsy hop suratdaýki halasaň bendeleriňi halk etýärsiň diýip, ana bul duany okydylar dänigim. Soň bul aýat-şerifäni tilawat etdiler, We rabbuka ýahluku ma ýeşâ'u we ýahtar. Eý bende seniň Perwerdigaryň nä suratdaýki halasa öz bendelerini mahluklaryny halk edip bilýär we yhtyýary bar diýip, bul aýaty-şerifäni okydy. We soň aýtdy ki, Ýunusa Nejipge şol Herkylyň gyzyny beriň diýdi. Ýunus Nejibiň özi aýtdy ki, Bul Herkil Rumyň özi eşdasa, bul gyzyny bizleriň elimizden, girimizden halas etmän goýmaz diýdi. Hä muny men alanym bilen hem meniň elimde nahak munuň özi galsa diýdi. Maňa munuň özi mynasyp bolmaz diýdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, şul keniz senden diýdi. Ta wagty ki, Kaza-u kadaryň özi paýsala edip, eger Hilkil Rumyň özi bizleriň üstümize galyp gelip, ýa kaýsy bir sulh bilen, eger bizleriň elimizden eger gyzyny halas etmeklik halasa, onda seniň ijazaň bilen teslim ederis, bolmasa teslim etmeris diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu ýerde Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu Ýunus Nejibi hem hyla nawaziş edip we munuň hem ýüregine tesella berip, bil ahyra leşger islamga aýtdylar ki, Neferler ki şehit bolan şehitlere tejhiz-u tekfin edip we bulary defn edip, namaz-y jynaza okyp defn edeli we mal-ganymatlary jemläňler we galan-gaçan zatlaryňy serişde beriň, indi baraly we Kal'aý Dymyşka Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah we galan leşgerlerimiziň ýanyna we o ýere baryp mal-ganymatlaryň taksymatlary, galan meşwereleri soň ederis diýdi. Ana soň bularynyň özi o ýerden Gaýtdylar-u, Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu anhuň ýanyna ýetişdiler we galan wakalar inşaallahu lezi huzurlaryňyzda aýanda mejlisde beýan bolar. Allah subhanahu we taala sahabeýi kiramlaryň jan-nisarlarynyň bul fidakarlarynyň bol beren gurbanlyklary, bul eden wepadarlyklary, bul diniň ýolunda döken ganlary, gören musafyrçylyklary her birekleri bizlerge bir ketdeken ibret-u sabak berýär. Bizler ge bul diniň özi aňsatlyk bilen gelen däl. Bul Kuranyň özi, bul mesjid-u medrese, bul mukaddesaty islam bizlerge mugt gelen däl. Köp bela ganlar dökülen, köp bela şehitler, olarynyň özi bedenlerini parça-parça etdirip şehit bolan, wetenlerini goýbaryp biweten bolan, musafir bolan we janlaryny fida eden, ana şödep bul dini islamyň özi bizlerge ýetişen. Bizler hem bul dini islamdan, Kuranymyzdan, Hä, difa etmeklik üçin her now'i öz elimizden gelençe hyzmatlarymyzy, himaýatlarymyzy, difalarymyzy, jany we maly kömeklerimizi daryg etmeli däl, ta ki kyýamat gün Allah Tagalanyň huzurynda jowapgü bolup we bul fidakar sahabalar bilen Jennetil Firdawsda hoşlukda mulakat edermiz ýanak Allah Subhanahu we Taala hemmelerimize öz din we iman we islamymyzdan difa etmeklige we sahabaýy kiramlaryň tarykasyna zindelik etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer.